Assalamu alaikum hemmelere. Bugün biz nira geldik hadiyansınız. Nisibedenden Türkmenistan'ın mayıpları dikeldiş rehabilitasiya merkezine mihmançılık geldik. Görün onu çağıcıkları görülüyor. Değil çağıcıklar bize karışadı ya. Nisibedenden behişta stavkan zanfa oldu. Behişta stavka giden vaktları uğrattı. Ama çağıcıklan yani öňe ýür. Çağıcıklar bilen karışdyr. Hadi ýoksa. Çağılar. Bize karışdyňyzmy? Ýürüýt wara çağılar. Sizin üçin ýürüýtler behişta stafy. Ýürüýt sizin üçin iýmeli, hady urutdy. Sizi oğurya behişta stafka hawul aýdylýarmy? Öyle savur bir istasyonda değil. Onu şu laftan hemmesi yürütürsün. Kakras biz näliýden soğutujy da çağılan ýazala ya. Biziň dogrugyny kesip näçe ýaşaýar? Bize 10 ýaşda. 10 ýaşa tuğulumy janyň tawurdy. Ama Allah sana dine jan tawurdy. Bolan bizen. Ýürüýti seňçi. Men soğut. Berýär çapak çalýar. Çapak çalýar. Biziň dogrugyny 10 ýaşa tuğulumy janyň tawurdy. Bolanmy? Hormatly adamlar gördüňizmi? Çağıcıklar näil begen ya. Çağıcıklar begendirmi? Bagyt. Şoň üçin hemmäňe jan saglyk arzu edýär. Janymyz sag bolsa, başymyz dik bolsa, hemme zat bogular. Onu kütüňimiz awat, ýoklumy düzü bolsun Allaha. Ýöne şu taýda bir zat ýende ýatladysyn mele. Näme ýatladysyn mele? Şu behişta stavkan adından şu zatlar geldi ordamy. Bu reklamada hiç behişta stavka maňa haýyş etdi. Prosto näme ýatdyrlar behişta stavkan videosynyň aşagyna kommentar ýatdyrlar. Eger şolar ýalakda siz şolar ýal bolsaňyz, olar bizim näme garyp gasarlara paýlan diýipdirler. Ol garyp gasarlara paýlaýany behişta stavka gaty jomart ol behişta stavka. Muny prosto idýän işini şeýdip görkezdirip bermeli. Hudaý ol diýilýän zat, näme diýär Hudaý Taala? Çepeliň bilen berýäni sagelyň bilmesin diýär. Sagelyň berip durany çepeliň bilmesin diýär. Şoň üçin Hudaý ol diýen zady behişta stavka köp paýlaýar. Ol aklyňa sygjak zatda. Ýöne men şumak haýyş etdim behişta stavka. Şu kommentar üçin diýdim. Şu garyp gasarlara paýlaýyň da diýen sözler üçin men şoň üçin ýürüýtüm men haýyş etdim. Şu çağalara berýänmidi görkezliydim behişta stavka. Ol aslında Hudaý oluny hiçme görkezden okul. Görkezmen paýlaýar. Gidin zat paýlaýar, ýöne şonu görkez reklam etmek gerek däl şonu. Şu videoda reklamada prosto şu kommentar üçin şu videony görkezlik bilmez. Näme üçin görkezlik diýýärsiň? Hiç reklama däl bilmez. Näliýden? Jomar. Şoň üçin şu videony men görkezlip şolardan ruhsat alyp ýürüýdim. Şolar ýal kommentar ýazman gaýrat edip. Ol Hudaý ol diýilen zady ýöne reklam edip bermeli. Ene men Hudaý ol paýlaýarlykla. Şu videony hiç ýyly Hudaý ol paýlamyz görkezlik dälim. Behişta stavkada görkezlik däl. Ýene bir gede gaýdan. Prosto şu ýazan adam şu videony görsün. Şonu paýlaýan eken şolarla. Onuň näme janyňyz sag bolsun men gaharlanmam bir ýyl görmem. Şu kommentary hiç adamyň goýuny yaramady. Hudaý oluny hiç açan paýlayan görkezip bermeliler. Onu näme janymyz sag bolsun, başymyz dik bolsun. Çağıcıklar tarap öňe.
var ya, ayrıca şular yazıp çağırılır, saklayan, köpürtüde, o tarih can savurun başını dik koyun Allah'ın. Yine can sağlıktır yani mesela. Edir şular yazıp çağırılır, sereceğin Hudaýjanyň görüp dur. Hemme de kovulur ne olur. Can savurun, minnetdarlyk hatyny Bekiş Hafiň adyna Türkmenistan Maýyplarnyň Rehabilitasiýa Kelişim Merkezinden berilen hemaýat kömegiňiz Türkmenistan Maýyplarnyň Rehabilitasiýa Merkeziniň adynyň we öz adymdan size ak ýürekden ul minnetdarlyk bildirýär. Size geljekde alyp barýar. İl ýurt bähbit işleňizde mundan emmeýler. Emrowaşlyk bolsunlyk arzu edýär. Oý geljekde ähli üstünlükleriniz ýaşy umytlaryň bilen bolsun. Hormatlamak bilen Rehabilitasiýa Merkezining başlygy Anna Uly adyndan minnetdarlyk hatymyzy nätede gowşurýar. Sağolun köpürtüde Şeňle edýän sadakalarňyz zatlyny haýry işleriniz Allah kenatynda tatlydan kabul etdi. Çağırılan can savurun. Owa, sağ olun. İngi taptan